salam iyileşler. Dekdüğünün özünde de däne etrafından bir yaşaçık oğlanın ölümü havari geldi. Morgda yatır deyip şular ýaly acı habarlar günne gün aşa gelip dur. Günne bardyr ikidir ölüm havari nalyas Türkmenistanlar özüm ya Özbekistan'da däl ya Azerbaycan ya Oğan demek o milletlerin kini cesetlerine gitýänler ýollar açyk bolan soň özleri ýagdaýyna göre ýola düşüp gitýänler ýurduna. Ýöne bizinkilerde şol gitmek mümkinçiligi bolman soň ýat ýurtlarda ölüp ýeke-ýekeden ölüp gidip otyrlar. Men şular ýaly habar her gede geçdimde menem bir ene olam soň meni düşünürýän soru näme üçin şu ýok bolýanlaryň en atalary, doğan garyndaşlary, ýan ýoldaşlary bardyr, çagalary bardyr, näme üçin ýydan oklar, näme üçin ses seda çykarman edilýär bärik uğradaňyzda ölüme uğradylar ýaly. Oğlum edim sen gitti aňarda işle ýa ene ata işle pulun goýber ölen wagtyňa aňarda ölersiň da diýip goýberýäňiz şol ýaly şertnama baglaşýaňyz men düşünem okşuňa. Ondan ölýär janyňyzdan bir parça ölýär. Şol näme üçin sonra ýyda gedeňiz? Näme üçin gidip hökümete aýdaňyz hökümet diýen goşadyrnak içinde hökümetem ýok otayda ýöne. Näme üçin talap edeňiz? Ýollar açyk dursun. Ne çağıramaz ya enemet atamaz, garnaşlamaz, hosarlamaz. Gelip gitsinler, hassa orta bärik gaýtdynlar. Ya biz izinden gidip görüp bileli deyip näme üçin şu zatlar talap edeňiz? Oň diňe 3-nü 7-sini vermek bilen ya bir Kur'an okutmak bilen bolmaýar, ayet tügür bilen bitmeýär. Ol adamlar armanly ölüp gitdi. Törüne aýagyny uzatyp bilmän, hosarlar bilen didarlaşyp bilmän, en soňky sözüni aýdyşyp radylaşyp bilmän ýat topraklarda ölüp gitdi. Şolar armanly öldüler. Men şeýle düşünýän. Her kim ister ki öz topragyny çaýlansyn, göbek gany daman ýerine. Ýöne näme üçin siz şu zatlara garşy durup ses çykaraňyz? Şu ölenlere bir seredin. Şulara bir seredin. Ýaşaçyklar. Hiç mi vicdanıňyz, sizin bir ýerde imanyňyz ýokmy? Hiç mi vicdanıňyz sızlanok? Hatan enelere değiştirýär. Bir ene dağı çağazyna bir şarpyk çalsa gidip alyp betinden alar. Ýöne aglap oturmaly ele. Ene diýen ýaraly ýol bolsaýala gormary. Men şeýle düşünýän. Şu pencerelerimi açarın, dırnaçakların yüzünü iyerin. İysemem doyman. Beyitmen. Adıcık hosarlığında, görközün çağaçıklarında nefsini dağırsın. Yat topraklarda kimsesiz mezarlar dolu. Adı familyası yazılmadık, anıklanmadık. Adı yazılayanına da şunu siz gelip ziyaret edip bilýänizmiş olarak. Edip bilmeýäňiz. Ortadaky git gel köprüýüne yıktılar. Uçak ýok diýdiler. Yine diýdiler, korona diýdiler. Şol köprüýüni biz galdyrmalyny. Siz aňardan bilen bärden şol köprüýüni dikeltmeli. Näme üçin başga döwletlerde 6 aýlyk bolan karantin bizde 2,5 ýyllyk bolýar. 2,5 ýyllyk karantin bolar ýaly näle meri keseli giripmi? Hani korona yoktu Türkmenistan'da. Korona bahana. Ola 2,5 ýyl eken 25 ýyl garaşsaňyzam koronaňyz bitmeýär. Şol hökümetiň korona bahanasy bitmeýär. Sizin şuna düşünün 2,5 ýyl bäri içerik almadyk bolsa ýollar ýapyp bolsa diýmek siz aňarda bilen bärde ölüp ýok bolup gitmeli. Şoňa düşünün adaçyk. Gayrat edin de sesinizi çıkarın, çağıranınız üçün, hosarlarınız üçün,
şu ölenlerin ahı üçün çıkın sokaklara, yıkın şu portretlerini yırtım edip, zının heykelleri var mı, ağdar dündür edin. Ya da ölenlerinizin suratlarını oğlunuz, kızınız, eneniz, atanız bar olsa şolun suratlarını elinize alıp sokaklara çıkın. Hiç de etmeyin. Dine şolun suratlarını alıp çıkın. Şolun protest, şolun şuna karşılık görkezdiniz. Sizi eline avtomat alıp kırmağa hak yok edip bilmeye şu cesaret yok şu devlette. Yok şuna. Korkma, ol sizden korkuyor, halktan korkuyor. Siz nemeden korkuyorsunuz? Ölüleriniz için çıkın. Armağanlı giden çağıçıklarınız için çıkın. Eneler, ayarlı onlar, erkek de onlar. Bir edip oturmana imdim. On ağzını imdim ağlamalı değil. Ağrı var o çağıların, ağrı. Ağrınar malı dedi.